Hezreti Mehdi radiyallahu anh hakynda aýdar bolsam, we-de dikkat et, dört zat bar. Iki däne haýyr bar, iki däne şer bar. Elbetde muň hakynda men bir jüdägene bir tahkyk edip, inşallah geljekde bir gürrüň bererin. Ýöne heniz bir geler geçer aýdyp bereýin. Iki däne haýyr bar, iki däne şer bar. Şu iki däne haýryň biri Kuranda gelipdir, biri hadysda gelipdir. Iki däne şer bar diýdik. Şu şeriň biri Kuranda gelipdir, biri hadysda gelipdir. Ol haýry ki Kuranda gelipdir, geljek zamanda boljak, geljek diýip, o näme Hazreti Isa aleyhissalatu vesselam. Ve innehu la'ilmun lis-sa'ati fela temterunne biha vettebi'un diýip Allah tebarek ve taala Kuranda Isa aleyhisselamyň kyýamat ýakyn gelende geljegini aýdyp goýupdyr musulman dogan. Bu set derset geljek zat. Bir haýry ki Kuranda gelipdir. We bir haýyrda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadysda aýdypdyr, o-da kim? Hezreti Mehdi razyýallahu anhu. Hezreti Mehdi, Mehdi diýen hidaýat edilinen adam, dogry ýol tapan adam diýip aýtdygy. Oň ady Muhammed bin Abdullah boljak. O nirde boljak? O şe Mekke Medinäň adamsy boljak. Mekke Medinäň adamsy bolup, ony Medinede başlyk dikjek bolýarlar diýýär şo zamanda. Bir zadyň baş etjek bolýarlar diýýär. Şu başlyklykdan bizar bolup, şu zatlary söýmäni Mekgä gaçyp gaýtjak diýýär. Mekgä gaýdanda şo taýda Rukny Ýamani diýip bir rukn bar, Käbäň ýaňky dört sütüniniň birine diýilýär-de. Şu dört sütüniň birini Rukny Ýamani diýýär, Ýemene garşy bakdyran rukn. Şo taýda asmandan ses geljek, Hada imamukumul Mehdi, şu siziň hidaýat edilen ymamyňyz, şuň yzyna düşüň diýip, şo taýda şoň Ymam Mehdiligi belli bolup, şo taýda adamlar şo bilen beýet edip, zat edip, Şu suratynda bir ulukan bir üýşmeleň boljak şu taýda. Om o tarapdan ol iki däne şeriki bar ahyn Kuran iki däne şerik hakynda aýtdyk-da. O tarapdan o bir şeriki Kuranda gelipdir Ýajuj Majuj. Inne Ýajuj we Majuj. Ha. Kuranda syrahadan gelipdir sure Enbiýada min kulli hadabi ýensilun diýip, şola da ahyr zamanda bir çykjak jamaat Hudaý saklasyn aňyr tohum diýip türklerden diýe Bir aňyrbaş bir bela bir ulakan bir älem jahan nabut etjek jamaat olarda. Şo şer Kuranda gelipdir. O bir şerde näme? Hadisde gelipdir, oňa näme Deçjal diýerler. O şu suratynda Hazreti Mehdi radıyallahu anh beýet edilenden soňra Deçjal çykjak diýer. Deçjal ýüze çykyp O şu suratynda bar ahim, o da özüne leşger häk edip, zat edip, onşa da arada bir ulukan uruş boljak. Hazreti İsa aleyhisselam şonda asmandan geljek. Hazreti Mehdi radıyallahu anh leşgeri bar ahim suratynda tertibini görüp, om nahaýatan bir Demeşk diýe şim ýaňky Suriýaň şo tada bir mesjidiniň ha depesinde Hazreti İsa aleyhisselam perişdeleriň üstüne etek geljek. O şu suratynda şo tada namaz okujaklar. Hezreti İsa aleyhisselam Hezreti Mehdi uýjak. O şu suratynda bar ahim. Şu tada namaz okujaklar, soňra Deçjal bilen uruşjaklar. Deçjaly öldürjekler. Hezreti İsa aleyhisselam Allah Taala şunca gudrat beripdir diýýär ki, gözüniň ýeter ýerine bir zada nazar etse şol öldürýär diýýär şony. Hezreti İsa aleyhisselam Deçjaly öldürjek. O şu suratynda bar ahim, ýani bar ahim bir il, ýer, ýurt hemmede abadançylyk boljak. Pesinde ol haýr Kuranda gelipdir, bu haýr da hadisde gelipdir. Ol Ýajuj Majuj Kuranda gelipdir, Deçjal da näme? Hadisde gelipdir. Iki däne haýr, iki däne şer boldy. O zaman Hazreti İsa aleyhisselam şu suratynda Hazreti Mehdi radıyallahu anh bilen ikisi birlikde älem jahany höküm etjekler, hökümet etjekler, aňyrbaş abadanlyk boljak, bir adam tapyljak ýa zekat almaklyga, Bir adam ýüregine kine kuduret boljak ýa şu bir bir gawulyk boljak, Hezreti Isa aleyhisselam öýlenjek, oglan-uşakly boljak. We şu suratynda abadanlyk boljak, soňra bular dünýeden gaýtjaklar. We şu suratynda bar ahim. Ha, arada da hawa, arada bu gürrüňde aýdaýyn. Soňram hawa, Ýäjuj Mäjuj geljek. Ýäjuj Mäjuj gelende musulmanlar şonda gaçyp atjaklar bir dagyň üstüne. Ha, we şu suratynda bar ahim şu tada Bir gaty kynçylyklar boljak, soram doga ediljek, Allah tebarek we taala bir guşlary iberjek. Ol ýaňky Ýajuj Mäjujiň imanyndan bir ýaralar çykjak, olar öljekler, guşlar gelip olaryň jesetlerini Allah taalaň öz ylmynda belli ýere oklajaklar, ýeriň ýüzi arassalanjak. Goşa suratynda bir abatçylyk boljak şu arada. Om hökümet boljak. Edalat boljak, doganlyk boljak, dostluk boljak. Soram Hezreti İsa aleyhisselam bile dünýeden gaýtjakla. O soram malahym ýuwaş-ýuwaş ýeriň ýüzünde ýamaşlanan şeýtanla adamlary gümrah etmän durup, şu suratynda fesat döredip, o şu suratynda barahym ýeriň ýüzi bir biderkçilik bolup, osam gawy adamla dünýeden gaýdyp, Şam tarapdan bir ýel eşek diýipdir pygamberimiz. Dünýeden gaýdyp, o suratynda ýeriň ýüzünde bir däne Allah diýen tapylmany, soram kyýamat. Kaýym boljak diýýär. Biraz sözümi uzaklaşdyrdym. Arada kütaýda menden bolmadyk däldir. Kül külün küllen onda dört dört zat boldy. Iki däne haýyr, iki däne şer. Bir haýyr Kuranda gelipdir Isa aleyhisselam, bir haýyr hadisde gelipdir Hazreti Mehdi radıyallahu anh. Bir şer Kuranda gelipdir Ýajuj Majuj, bir şer de hadisde gelipdir. O näme Deccal. Bu bular aýanda da Hudaý saklasyn, ýani Hudaý saklasyn diýenim, ýani Allah şolaryň şerinden gorasyn. Biz görmäge bolar inşallah taala. Şolar boljak zat. We şonda-da musulmanlar gaty bir kynçylyga oklanypda, gaty bir synag bolupda, nagadarha adamlar din-diýanat hem, diýanatdan hem şol gün öwürjek diýýär Hudaý saklasyn. Ýagny şol kynçylykdan öwe gelende, şo kynçylyklara jyda bilmäni din-diýanatdan öwürjek adamlar hem köp boljak Hudaý saklasyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.